Assalamu alaikum hormatly watandaşlar. Saparaga salamu alaikum. Salamu aleyküm Almurat. Vatandaşlar salamu aleyküm. Almurat buyur. Saparaga bugün şugun konular Ursat bersen gel şu günmen ve sahipamda Belarusya bilen Orsetdaki siyasi wakalary deňeşdirip biraz şoňa syn berdim de. Şu geçen bir günüň dowamyna ene Belarusyada ýagdaý hasam ene mewjat güýjalyp başlady. Halkyň garşylygy, halkyň närazyligi her sagat saýyn güýçlenip dur. Bugün ertirden bäri Belarusyanyň oly avtomobil zavody bar, Minsk avtozavody. Oň ähli işgäri protesta çykyp Lukashenko boşgalanmaly ýurtdan gömmeliydiler. Dün öýlen, dün akşam berilen habarlara görä şol Belarusiýan goş teleradiosyny işleýän ady belli diýiklerler, aýdal artistler, soňra press sekretary Lukashenko ýene-de orlarça adam ardasyny ýazyp işden gitdiler. Biz öz halkymyza garşy durjak geldik. Ondan bir topar harbalar eşigini taşladylar. Bir topar harbalar ýa serjantlar ulukdan gelenler öz eşigini ýakdylar. Ýani halkymyza garşy uluk etjek gelýär, halkymyzy okutup çok gelýär. Gatışylar ýaly mert hereketler edip Belarusyň halkyny şumal Lukashenkony bir burçaga wagt goýdy. Emma o merkezi saýlaw komissiýasynyň aglan etmegine görä Lukashenko 80% alypdyr da 80-den dik görkezýärdi. Onuň esasy garşydaşam şol denan olam 10% aldy dik görkezýär. Olar bolsa diýibine närazy, o 10% ýa-da ýoksam ol denanyň özüm girmelläken saýlaw emma adamsyny Lukashenko many bir günah ýönkäp türme basan üçin ol denan adamsynyň ornuny prezidentlik kandidatlygy çykdy ýoksa çykmalym derler. Ene şeýdip halk şonu götürüp diktatora garşy bir adam ýokdan bar edip şu diktatora garşy goýup ene tüweleme Belarusyň halkyny öýdýäni gögördi boldy. Men pikir edýän bir kurundan soň bu mesele halkyň peýdasyna çödüler. Şonuň üçin şu mesele bar edi. Biraz görüň etsek diýmişler. Hem şonuň täsiri Türkmenistanyň nähil terzde biz şular ýaly hereketde halkymyzy girdip biler. Şoň ýollar barmy? Bolsa nähil edip biz haýsy ýollar bilen şu ýurdun ýapyk ýagdaýyny, halkyň şu agyr ýagdaýyny, keselçilik, işsizlik, pulsuzlyk, ýurdun daşyny deňýär halky nähil etsek biz dogry ýol bilen şu işlere amal edip biler. Şoň daşyny bir ýaşy. Almurat, halkyň nemetliýärde näme diýen ben bu türkmençe ruhu dikelenne yani bu aň düşünjäň bilen ruhun dikelýärde. Yani bolup geçen zada bir şeýin edip bilýän, göz ýetirip bilýän, bir zatlara deňeşdirip bilýän şoň ýalňyşlygyny yani bolup geçen zatlar eýleki döwletleriň ýalap däl, Belarusyň gapdalyny Pribaltika döwletler bar da. Litvanal, Estonianal, Latvianal, Polşanal hemmejesi yani Belarus bilen terhet döwletler de. Şo döwletlerde de ne gaz var, ne neft var, ne ullokan Belarusyň ýalap maz Belarusyada maz gaty ul nemedir. Onuň Belarus traktorunda zavodlary var, ul kärhanalar da sanaýy nemesinde. Bir Baltikada şolary ýalap ulur nemeler ýalap neme de ýok da. Ýöne durmuş şertleri, aýlygy, günlügi Belarusyňkydan kat gowy.
O näme üçin? Şonu hem adamlar deňeşdirip bilýär. Men Pribaltikada kän bolýanna. Şu Belarusiýadan turistler şu magazynyna akyn edip neme diýerler-de, ýani töwdä diýerler. Ýani zatavari neme ebi granis ýani Minsk bilen Vilnius arasy bir 100 kilometr däl. Iki ana gatnaşyp durlaryň o ýagdaýlary bilýär Belarusiýanyň içindäki umum nemesi. O telewizorda zatda öz halkyna näme diýende bolanok adamlaryň ýöne beýnini ýykaýarlar-da. Ýöne halk daşyna içine girip ýören nemesinde insan görýär-de bu zatlary. Toňam bir ýani indi dünýä ýapyk taklap bolanok internet bar. İnternet bar diýdiň ondan sen dünýä informasiýasyny alyp dursun. Deňeşdirip bilýär. Adamlar bu zatlara ýalanyň ýerdedigini, gowuryny nähilek bolmalygyny, näme üçin şeýledigini akyl ýetirýärler-de. Şoň üçin Belarusiýada halka hani mitinge çykyň diýip agitasiýa edip ýören adamam ýok, öýler çykýarlar-da. Ýa diýmek düşünje derecesi şonu bişiripdirler de adamlar. Ne ayarlar, dağıtlar. Näçin juun. Bizim şolar ýalak demede bolmaly. Bunu urşup demede al demetmek o soňun netijesi o bolanokda. Urş bilen, yara bilen bulary agdaryp ýani demetmek soňky geljegem şodur. Onun için bunu ben düýne kän wagtym bolmady seyredip bilmedim de. Ýöne Lukashenko ýanky aty öllü, ýanky propaganda nemesem öllü 21-nji asyrda olar ýalak propaganda da, yalan dezinformasiýa da işlenok. Bizde de şo şeýle bolmaly. Ýöne şoň üçin biziň halkymyzy ýanky internet nemeden mahrum edip saklajak bolýarlar da. O inson geçýär, informasiýa geçmeli, geçerim. Ýöne daşyna gelip ýören halkymyz 60%. Ödem aktiv nemesi. O ýanky işe yaramly bölegde daşyna. Ýa-da aktivni böleg daşyna da. Ne şol adamlar, ne şu zatlara üns berip seyretmeli, dinlemeli, görmeli, deňeşdirip görmeli. Ýöne yalan deme bilen gedilen yer şuday, şoňa düşünmeli. Onuň bir 25 ýyl bir türlük ýapyk neme propaganda bilen, ödem yalan, duruşy bilen yalan, bulan onuň yalanyňa müşterisi hökman jahil bolmaly. Şol halky okudan, bilimden, informasiýadan mahrum edip 30 ýyl şeýdip döwür sürüp bilirler-de. 21-nji asyrda bular ýalak formatda döwlet ýörep bilen ok. Olar islesin, islemesin, gorkutsun, gorkuzmasyn. Belarusiýada da güýjülen başladylar ilkilap başta. O demen Lukashenko haýwatlaryny atlaryny görýärmidin başta? Ama onlaram ilkilap ýenjip nemedip başladylar. Okatda, okamat. Atan ýerlerim bar. Müňläp ýygnapdyrlar adamlary. O ýerlerim bar. On goý berdiler ýa, gije çykardylar ählisin gorkusyny. Çıkarırlar, o gidecek yeri yok. Halk, ayarlar, gıydılar, dağı daşarik çıkıp. Türkmenistan'ın kıyal situasiýa deňeşdirip gördüň, biziň gelin gıydylarymyzyň öňbaşy bolsa ýa hana Belarusdaky denalar alyp çykdylar revolýusiýa. Şu halkyň ruhy dikelli diýilip demelerini oýundurdylar da. Ýanky bir adamyň bir ödüne göwünü ýetip bir adam ýalak duýmasy ullokan zatdyr. Ödüni elmidama şu depetinden berilip, sussu wasyrlyp
nemedip görülen boyun aşağı guluyalak korku gezme yağdayına etcek oluyorlar da bizim nememiz şu korku, esası korku neme bilen o ne korku Olaram 1% güç görkö diýen neme 1%den kän bolýan nädir? Halk 99%. 199 on karşısında durup bilermi? Sen propaganda mı işlenok, yalanına mı işlenok? Ana şu bankiri, deputat bolan bankirini demetdiler de. Yani şu Lukashenko karşı olan bankiri. Tökme datıp oğurladı, siz bilen yok, biz bilýäs, näme dip ana ayalı damakazayka hoculuk yönü çağatını seyredip görün denan atımdı yerine çıktı. 75-80% arttı. Ona maydana. Onun tersine demedi o derler. O ne de derler. Yine şu avtoritar rejimin doğru yeka dönem yoktur. Duruşu bilen yalandır. O yalana da sizi inandırmalı mecbur ediyendirler. Onun yalan söyleyen bir propagandist aparatları vardır. Ne öne çıkan yamanlar, onu kıklar, koklar. Ne 26 yıl sürdü. Onun kum adel halmılar. Yar ömrün den Onu da giden ok. Yani dünyada onun öğelerinin akıllı aşka adam yoktur edip şoları yalak kova girerlerde. On diýen zaten näme diýdin Lukashenko? Vallahi diye men bolmasa nädip Belarus ýaşar diye. Men özüm diye şu taýda öz prezident ornumda görýän ta ölýänçe men şu taýda oturmaly. Hakyk özü şuňa ynanyp halka aýdyp otyr. Menden masa kim dolanırsyň bu döwleti diye. Akıl şaşýan mı çemelle degradasiýada? Nädip bir şey diýip aýdyp boru halka. Şoň üçin gurban olam şolar ýalar. Özünden masa adam ýokmy usandyk. İksan ol rap aýdymaydan bilen muzika çalan bilen halky güýmedim mi ka? Görüsi yaman. Indi seredin sapara bolýan ýagda şolar ýalar. Ne Belarus'a ýagda bolsa ol halkyň ýeňmegi bilen ýeňiş gazanmagy bilen tamamlanjak ol gurrunsyz gutordun onu sanalgyja güni ýasagady galy Lukashenko. Indi şuň ana görýän New York'ta şol Belarus halky bilen raýdaşlyk diýip miting geçiriljek, ýörüş geçiriljek. Şoňa bizim Türkmenistanly watandaşlarymyz gatnaşýar. Raýdaşlyk hökmünde. Sebäp Belarusda da diktatura höküm sürýär, Türkmenistanda da. Şoň üçin iki halkyň derdiden şuň biz şolara raýdaşlygymyzy görkezsek, erti olaryň bize öz raýdaşlygyny görkezjek görnüp duran zatlar. Şoň dün hana bizim oğla çarybamy, şolar ýa inisiatywany ýaýradyp, hana geçirilýär, gelin bizim Türkmenistanlylar gatnaşalyň diýip, şolar ýa çağırış edipdir, onu goýuly sahypalarda nesip bolsa şuň şo taýda miting geçirildi. Türkmenistanyň baýdygy Belarusyň gapsalyna durar. Belarusya bizsiz bilendi. Bizim şu taýda kim raýda saparagy, bizim Belarusyň halky bilen bile. Şol diktatora garşy. Golyan Halmurat, men Litvada 7-8 sanyk Belarus şu demeden kaçıp çykany bar, ýöne iş edip göreni bar. Belarusdan gelen. Ben ne şu jagaz owanda bir sanyk Belarus bardy. O ben olar bilen ısnaşykly kontaktda Belaruslyň ýagdaýy ne Türkmenistanyňky alap awtoritar nemede başga düzgün bolýan däldir. Diňe şeýle bolýandyr. Onuň iş gözleşip görür Belarus kän şu taýda kän guruluşykda zatdy işleşip görür. Ödem ýa-ni Litvada hiç zat ýok. Ne nevit var, ne gady var, ne ullokan bir bulur senagaty var. Ýöne gülü alap. Estonya mı da şunu yarlı? Ne var olurdu?
Balık kilke balık diye demesen başka iş. Premier Ministerin kimdiğini bilemok ben. Bilmersin. Bizimkiň adını tutup bilecek misin şu? Bizim Premier Minister. Yok. Onu gördüm. Sen onun öz hükümetinde işler ötüp bize näme katılışığı var? Ödlerim duruşları bilen yalan söylüyorlar. Duruşları bilen yalan söylüyorlar. O bir in olmanda doğruyu vur söyledi. Kıyın orada kıyın değil. O koronavirüs bağ orada bağ değil. O çaresini vur. Halka bir bilgiyle yemeleri bir ekrandan verilmesi gerek. Halka düşünülmesi gerek. Bu zatları bir yol görkezme diýilen zat hökümetin işe. Zat kurumaçylyk etmedi şol. Bular yok diýip onuň otga diýerler. Men şonu gaty geň gördüm. Şoda. Halkyny askermesine edişler, edebilişim şu diye. Halka göz görseler şular var, ama ýigrenç bilen garaýaly. Ol bir halky syýlamak, söýmek, bir hormat goýmak. Olar ýazat aslynda ýok, şol Gurban Gulyň beýnisinde ýok. Bir çağanygyny bir gramlyk zat ýok. Halka hormat syýla. Ýok, absolut ýok. Nädip bu ýalsamsy häkimet başyna getirdiler, ýeňsede durarlar. Ay olara da şolar ýalyk gerekdi. Halmurat halk 25 ýylla, ben 26-29 ýyl, näçe ýyl boldy etmeden olun gatyt gapdyr. Gatyt gapdyr ödem gowy tarapa däl, ýa-ni nemeleri ödlerine bolan ynamy nemeti ýok da halkymyz ortlar začukunny diýdi. Gorkudan ýagır edilen ýalak bir neme var da, hallar var da. Gorkatsyny da. Gorkatsyn elbetde sapara ol hökümet gelip meselem goňşusynyň kellesini alyp gidýär, ýa ogluny alyp gidýär, ýa gyzyny alyp gidýär, türmelerde çüýredýär. Bizim bir barmaýly garşy durmaýlyp ene şeýitdir gorkyn şeýle sallar. Näme türmede oturmadyk adam barmy? Şu Türkmenistanyň haýsy maşgalasyny alandy. Badyr. Peröýde bolmasa da öýaşy bar şular ýazat. 28 ýylda bir halkyň deň ýarsyny türmeden geçirdi. Geçirmediginem okuwçylaryna çelle niýaz akdyp türmelere ekskursiýa etdirdi. Görüň şular ýazdy. Hökümete garşy gitseňiz boljagyňyz şu diýip. Ondan nene bolmaz. Şu şkolda mektepde türmelere akdilen çağılyp şu kun öýleri enata. Gördüler türmäň içinde adamlaryň heýwan derejesine sunuy. Ondan kim özüne arzu etjek şu hökümete garşy gitmän ýa öýle hak goraman. Şeýle gözüniň odalyny da. Odalynyk aňyrdan gelýär. Stalin döwrüniň repressiýasy bar. Soňky açlyk ýyllar bar. Sowet Soýuzynyň ýalançylyk ýyllary bar. Inni niýaz boldy. Soň inni bigelli kemakal. O halk nämesin? Halmurat, men telewizor seyredýänler, ýa-ni Belarusiýadaky neme. Buloňam bizimki alak propagandistlerim bar. Şpionlarım var, şuurçularım var. Diýene halk galan soň şuurçudy, buurçudy. Olam aty şo at ölýärmişinde. Hawa. Bizimkiler şumal jan howun urnup otyrda şol agentleri, beýlekler bilýär erti ählisin bir sagatda işini gaýtjak. Soň ene seret häzir näme bolar? Bir reklam edýärler Halmurat. Hawa. Halk hakimeden arar Belarus'a. Ertesi günüm lüstrasiya başlanır. Bir günüm KGB'nin arşivini açarlar. Ne Belarus edil bir ayın içinde arasalanır duruverir. Vatandaşlar seyredin. Belarus'ta bolup geçýän ýagdaý birebir öz vatanymyzda ullansak bolýar. Etmelem şonu. Ýöne bizde Belarusyň hyýaly gynansagan şuun kun agdy birlik ýok, halkyň içinde gorku bardy, herekede erk ýok adamlarda. Şunda bar enni. Azdarha da bolsa oň agdyna barjak hökümet bilen dikleşjek ýigitlerimiz, gyýylarymız bar. Ýöne ýol ýapyp bolansaň bular näçegin bilmän şol jylawyny çeýnäp duran bedewiýalyk halkyň. Ýöne içindäki jansyz. Bir nädip ölüğünü jaýlandan soňra tümmegini traktor bilen tekilletme, ursat ýa ýol berýän adam. Han menkileri el olup görsün hökümet maňlaýyndan bar beren ýumruk bilen. Traktoristi bilen bilen.
Ýöne bizde şu halkda gözünden gorky şu zatlar etme, ýol berenek. Nädip şu gorkyny ýeňip geçme. Ine şu taýda biz bütün halk bol pikirlenmeli mekat. Belarus'a men demek üçin bize aýratyn bir planetadan düşünjeye bilim gerek ýöne kalbymyzda gorkyny aýyrsak şo ýeterli. Ertirem edip bolýar edir. Belarus'un kayaly çykysy biz edip bilýär. Erek bolsa ertir. Ýöne şoňa halkyny taýýarmy diýilen soraw bar. Ine mesele şu taýdy. Daşyna ýan aýagy alyp başlady, munyň bölek küçük edýäli partiýalary, hereketlere bölmeli, näme etmeli. Ondan hereket bu. Soňa magzy bir bolmaly ýa-da. Hawa soňa magzy bir bolmaly. Hawa. Ne sapara. Bolmajak zatlarda. Ýöne görüp Şolong diýdirem ýok. Sovet sistemata sapara. Şolong Sovet Respublikasy Belarusa. Hawa. Bizden ütmüş demeleri yok. Tömerenler Estonya'da, şol Latviýada, şol Litvada, şol olara ýer etdiler başda şol SSR ýykylanan. Hiç statlar yok, ýöne şol milletler ýaşap otyr. Hiç ýerde şolaň gelip şu döwletlerde iş gözläp beren men göremok. Yok. O wezlerim o şu üç döwletini ýüşürende Türkmenistanyň 4-den birçi ýok territoriýasy. Näde beýle bolýar sapara. Maryň bir oblysy alak, Maryň oblysy alak. Doğrudur. Ben Litvada, Kazakistan'dan gelip işleýärler. Orsetden gelip işleýärler. Belarusya'dan gelip işleýärler. Onuň Orta Aziýadan beýlek täjik çykyp bilen gelip bilen şu wizatyny oňort bilen işleýärler. İşe gelýärler. Litvada. Ödem ne gazy var, ne nefti var, ne beýlek gazy bolýan ýaratdy magdany var. Topragy bilen adamdan başga nemeleri ýok. Onuň tehnologi, häzirki zaman tehnologiýasy nullanýar. Ol Sovet demesinde nola getirdiler o tehnologiýany. Şu atemme zat täzeden ödem hususy ödü galdy. Hawa, men şonu diýjek. Ol Sovet döwründäki nemeler var, ol radio elektronly dawutlar var, bady. Olar boş, hiç neme däl, ol jaýlary sklap, gör, läher edip ulanyp beýen biznes centerler zat bolup gitdi. WF diýermisin? O WF bady, ýene de bir şelalius diýip bir telewizor çykarýan nemeler bady. O zatlaryň hemmejesi Sovet nemesi ýykylanynda bar fabrikler bulan ýykyldy. Sattılar, nemettiler. Kıyınçılık boldy, doňam dikelli. Hususy sektor dikelli. Döwlet sektori yok Litvada. Yok. Yerem Şweýçarda barmy şo? Şweýçarda barmy döwlet sektori? Döwlet sektorunda hiç sat yok. Döwlet edarasy yok. Önümçülükde düýünlen yok. Yok. Diňe şo büdjet işgärleri bolmasa başga döwletiň eline näme bar? Hawa. Şo da. Ondan medisinada köp böyle hususy. Döwletiň kuda bir galan nemeler bar, ol tanalyjy neme. Galan hususy. Hawa şu normal işleş böyle. Bir günne doktora barjak bolsam hususy ýazylýan, näme 5 ay artykmy jalýa diýmesen, jan saglygyny döwlet sektorunyň gowy seretmese pes sereden agaş. Yo mena her nemede 6 aydan check-up'y Litvada etdirýän. Gül ýalak doktorlar var. Şweýtlere men nemedem okum. Alaram berem. Bärde gymmat da o taýda hem Yo gymmatlygyny ardanlygyny der gowy kaç nemesi hili gowy. Bärden şol awtobusly gidýärler, şol turistler şo tap bar öýlerini de jertme gidýärler. Yo. Men ýa-da dolanıp gerel sapara. Biz onuň ýenim diýerler any Türkmenistanyň daşlaşdyňyz diýip. Ine hormatly watandaşlar, ine gözümizin alynyna ine Belarus halky öz diktatory bilen hoşlaşyp otyr şu. Ine görnüp duran zat näçe sagat ýa güne çekçek boldy, ine oň möhledi doldy. Onuň güýjüllänse de saklap bilmeýär ulanmasa da. Biziň kiňe mewriti bir döwür dolu, o hökümet ýok bizde. Şu klassik panimanyada ýa-da şu klassik düşünjede bizde hökümet ýok. Döwlet hem ýok. Diňe döwletiň suduru var. Konstitusiýa asla işlerine olup kagyp,
Onu ullanayan adam yok. Dine halkın karşısında ullanýaly gerek boldy. Heýdasyna hiç tat yok. Inni şonuň bir ýöne azyk bar, şonuň bir depsen ýykylyp gitjek. Olmaly. Şol hökümet diýilýär. Ýöne şoňa ýerinden turup aýagy bilen hereket etmäge halkymyza rowkat ýok. Özünün gorkusy bar. Daşynaklara ekizlerini barsa etjegin bilýär bol, olaryň içine salanmak. Ýörüýte salanmak, bilýär de adamlaryň baryny etjegi işi. O serhetlerim ýapyp, girseňem şumal bir ruhsat barsaňam, ene sen serheti bozan garakçy, terrorist. Näme diýseler hakynda? Sen serhette de atyp bilýärler. Yo içinde de halk galar oyunmaly. Bunun başka çözüdü yok. Başka hiç çözüdü yoktur. Doğru çözüdü yoktur. Dine halk çözmelidir. Bunun başka daşından bir gelir bir devlet kömek eder. O da atlarım yoktur. O da atlar yağdığınızdan düğümünden çıkarın. Dine halk öyle turup bir adaptı ıtlıyat. Diýmeli. Başka nemeti yok bu. Halk galanynsa hany gollap otylar töwerekdäki döwletler, milletler. Özleri aýta şular ködüp otylar. Halkyň aýagy galmak gerekde. Halk etmese bizde bir şular ýa düşünje bar tapara. Özüňem içinden 30 ýyl bäri şu siýasatda otyrsy gelip bir edip bermelimi kädiýärdi halkyň. Şolar etse, şolar ýeňse biz gowy asasy. Eger olar ýeňmese onu biz oturup beren şu günümüz bilen bolar. Bize de mesele bolýar. Ine şeýdip şuuna geldi. Özümüzi bir koýdurdyk, neselimizi bir koýdurdyk. Ine artyklarymyzdan koýjak, çoğuluklarymyza da ýurt ýok. Ine gelip düşen bizim çukurumuz şu. Onun lider ödleyenler ne? Belarusya'da lider yok. Ana lider ne? Ben son için bir de halkımızın hareketi gerek. Halk etsin. Minnetli olmasın hiç bir adama. Halkın özünün kıvırsın. Şunu men ettim dedim. Bir yer çıkıp yok men ettim size yol başı olan diyene kulak duyguuna verip ayırsın. Yok sen halkın eden işini öz adına yazma dedim. Hani halk edip otu. Yonmasısan yan kaydısını değil. Yine de şu Belarus'un zenarları oldu. Bizimkide de sular yağdı. Erkeklerimizden zenarlarımız öne çıktı. Hasa sebep onu ene yürüyor. Onun duygusu bizimkiden has yitirer. Onu bilip otu. Onun kövürtkesi yıkılıp yatıyor vatanı. O tayda onun çağıları, onun artıkları olmalı. O bir de erkekler ay böyle yaşkak o devlette bir yurtta yani günümüz geçip karracığının pensiya yaşım geleceğini fikir ediyen adamlar yok ay yaşlar içinde. Ama şu oturan Türkiye'de şunun hiçbirisine pensiyede yok. Ne etmeli ondan şular 60 yaşında yatakta düşün. Şu soruğa da doğrudur cevap tap bilen şuun kun katı az adamlar. Şunu doğru düşünen adamlar sapara. Halmurat, onun gün mü? Bir ağır dehmetin içinde iyile mün verse sana 500 veriliyor. Sen ne haklı ne hukuklu o gün mü? Şu devletimizde elleri diplom 5 yıl 10 yıl okap Moğolum bolup gelen var, Lukman bolup gelen var, Yenezi var, Beylekisi var. Gelip enne şol dini kazanç etmek için ene kara işe boyun bolýar. Nähil düşünmeli bunu? Yok. Halmurat ne şu Belarus demeli ayarlan demesinin liderim yok hiç. Lider diýilen zat yok. Hani hazayka çıktı adam senin ornuna. Ene halk şona ses verdi, diktatora ses vereni. Bizde de şolar ýarlyk ýagdaý bar. Bizde de şolar ýarlyk ýagdaý bar. Halk peten beýdar çıktı şu Gurban Gurundan on neberesinden, tohumundan, ol öňküden, beýlekiden, yalandan halk ýadady, para peşkeşden halk peten ne edip ýaşamaly. Bir etmelce zat ýekada şu kalbynyň gorkuny çykarmaly. Beýrak şu gollamaly şu gorkuny biz halk diýip aýtmaly. Biz partiýada däl hereket eder. Hana ine halkany gollap oty näme olsa Minsk haftada botda näme lider barmy? Ýok, işçiler hemmeti, inženerler hemmeti bir dogan ýalyk bir eginnes bolup durdular bir gatara. Gün bol hana samolýotyň aldy uçtaýdy Belarusda. Diýeri galjak bolsaň diýip hana aýdyp otylar. Yoksa o köyünü ağzını asla tıkladı şu Lukashenko. Halka alacaklar. Hemen diyorlar. 6 sayını.
eşitmedim Halmurat. Yo Lukashenko diyen 26 yılla ağzına aşka tıkladı halka ağlayacak bolup. Yalanın sonu geldi şu. Halk on yalanına inanacağın permanently boyunun olacak. Ne şu? Bir düşünce verecek bolýanlar Halmurat. Adamlar yani ulu bir kahramançylyk edip görmerlerdir. Ne goňşyň var, golumyň var, tanşyň var. Şolar bilen adam ýalap gurlaşyň. Derdini aňlaşyň. Birek birege düşüşer ýalap boluň. O goňşy beýlek goňşy bilen, o tanş beýlek tanş bilen bir gujoklaşyň. Adam bilen adam ýalap gurlaş başlanýandyr. Hemme zat sözden başlaýandyr. Anamam o birek birege ýakymly sözüm. Bunu şeydik başlamaly. Kimimiň oturup gurlaşymy ýalap şunu ýalap gurruňy bir 50-60 ýerde edilse bolmaýan Halmurat. Ýöne adam ýalap sen rewolýusiýa etme. Ýöne tebigaty gurruň et. Ýagşy ýeli deňiziň gurruň et. Atyny itiňi ýöne adam ýalap şey. Ine şeydip başlanýandyr. Gorkum şeydip ýeňilýändir. Ol hiç kim yankı ekrana çıkmalı dämişin. O adam ýalak birek bilen gurulmeli dämişin. Diýlen ýalak deme bolýar da. Onom ekrana öňe çıkan adama lider dip tagma dakýarlar. O lider bolmalymyşyn, onuň halky ýygyna düşünmelmişin, onu ýörüte nabiýadow diýerler da. Bu bir yankı metoddur. O biz ýöne adam bolun bileýän erti prezident boljak diýip daşyp. Bir o adam ýalak ýöne gurrun edýär. O halky öňüne çykdyň sen bolmaly ýa-da sen şonmuşyn. O bilem ýalak adam bolup bilse. Ona gorkuň çeýip ýeňilýär. Ol içinde de ýurdun içinde de birek bilen oturup gurlaşyň ýok man ekrana çykmadan däl. Adam ýalak ananşyp gurlaşyp bir pikir alyp bolýandyr. Şonam ýerde otursa her gün ine orlarça adamyň telefonuny gurlaşýar, kan ýetişip bolanok. Ýüzlerçe adamyň hatyny jogap berýär. Gidip dur bu proses ýöne bizim isleýişimiz halkyň isleýişi boýunça bir gün edilmeli zatlar edilip boljak da adam däl. 28 ýylla basylyp gelen halky bir gün oýaryp bolmajak gal sapara. Ýöne halkyň şu oýunun bölegi ukuda ýatany biraz şol huşa getirmeli oýarmaly ukudan. Ol men oýanym ýeterlik mi kadýa? Ýok, ýeterlik däl. Sen öz dogan garnaşyň bar, dost ýaryň bar, klasaşyň bar, owadoşyň bar, işdes ýoldaşyň bar. Şola bilen günnelik iş geçirmeli. Men özüm bilýän, men özüm taýýar diýen bilen ol bolanakda seredin hany menden soraýarlar da näçe gelir biz nädip etmeli. Ine diýirim mysal, ine Belarusiýa bir hepden için aýyň 9-nyň marşuwyna çel hama ýurdu täzelediler. Häzir hökümet ol erti öz şuwun gaçmasa erti onuň eline zynjyr naroşnik takyp ene suwdyň zalyna getirerler. Kim gurrun ýadyma düşdi. Onu gurrun tutýarda. Şu bir 5-6 aylyk taryha dere dämeler bir maklaşkadan geçdik, boş maklaşka. Şoň gülkünçdigini bilýär. Adamlar bir gurlap bir ýerde nemesini energiýasini çykarmaly, bir öz içinde ýygnaran dadyny aýtmaly. Şoňa mümkinçilik boldy da. Ana şeýdip oýunlar adam ütköçük zat däl. Biz Türkmenistanda da şolary ýalap bir zat başlar, yani başladım. O taýda da oýanar. Yo, oýanyp başlady adamlar şunça 2000 deň dostlarymyz, biraz ýaşraklar, 1-2 ýaş uluraq ýaly göle açyk. Ay inim şeýlerek ýa saqqallaş beýlerek, ine bizem ine şu güni ine öz elimiz bilen ýaşlar düşürdik. Şuna puşman edýäs ýa ökünýäs, ine nädip düzeltsek. Ýöne bizem şu taýda dek ýatanda elden gelenjesini edip oturup, şu güni belli bolsa bizem çykjak diýip ay yo, ine açyk gurulýarlar sapara. Ine halk mümkinçiligini tapdy, VPN neydi, näme diýdi. Şoň üstünden çykyp gurulýarlar. Sag bolsunlar. Sag bolsunlar. Ýöne ýeterlik däl, 5 vilayetde işi deň alyp barmar.
O bir adam, iki adam, 100 adam, 1000 adamın işi değil. Hemme düşünen adam özlerinin yurdun içine zannet soruları düşündüm. Bu günnölük iş. Yani şuna aytdım, ay bolyar yatıveren bolana. Şu vatan programmasını eni görýän şu Google'larda 200-300 adam dislike koyýardy. Şu bir hepde berdat diye makul 50-60 adamdan like koyýar. Sebäp adam ay bolyar başga biri koyar. Ay bolyar mene özetjegim etdim. Indi goý beýlekler etsin diýen şular ýar bir düşünjesi bardy. Emma bizim etmeli işimizde günnölük. Hiç olmana şonu bir dislike görgün koyulsa da şolta protestin bir görünüşi. Şonu da wagt tapanakla ýaltalyk eteli adamy. Başga bir etmelim kädiýär. Ýok. Vatandaş onu dinle ödümü de etmeli başlar. Şeyle ýagdy. Her biriniz lidersiniz. Her biriniz ne 5 milyon olsa 5 milyon sanak lider vardır. Özüňiz liderlik etmeli. Ol yani bir lider olup yani deme arkaňda da olup yani öňüňde başı olup ol siz goýun näle çopor gözläp görür ýaly. Her biriniz lidersiniz. O ondan şeylik gitmeli. Başka nemeti yok. Yo bora hökmen lider näme gerek? Yok öyle lider bolsaň hem kişi lider bolsa hem adam bor. Almırak. Yo adamla birek bilen eginnes bolup işläp biler den hatardadyr. Oo. Hökmen bir öňüne tutup oň ýygyna düşüp gitmeli. Köriden ýalyk bol. Näme beýle bolýar? Biz näme kim şol lider boljagyny ýa lider diýip atlandy. Ana liderleriň gördük 20-nji asyrda, bulan 20-nji asyrda heykellerini ýykylşy. Şol lider dälmidi? Ha? Hani bir liderler bar da lider özlerini lider diýip atlandy. Gelin şu ustady oppozisiýa geçerler tapara. Ene 30 ýyl döwrümizde näçe adam özüni men oppozisiýanyň lideri, partiýanyň ýol başçysy diýip aýtdy. Hani şol adam? Dira ýoksa köpeti. Şägäsiň giden ýaly boldy. Onuň lider bolugym şol. Lider bolsa onda dursa sen belleni halkyň saýlan ýerine. Ýöne bular halkyň saýlap lider diýen ýeri ýokdur. Öz-özlerini naznaçady bellen adamlar ya töwregine 500 adam bilen o lider bolmaýar. Lider diýilen zat bir halkyň bir çeşmeden çok çykan ýer bir zat bol. Ýöne 20-nji asyrda olam gerekkä. Howa ýol başçy bolup biler edaranky guramanky partiýa ol başlady. Ýöne lider diýilen zat men düşünjäme görä bu bütün halkyň bir döwletiň bir umumy bir halyn yani islenýän adamsy bolup bilerdi. Ýöne halkdan soraman men nädip lider diýip aýtjak özüm. Dir adama beýdimek geregem däl. Adama hormat ediljek bolsa bir çiçeği var, çakı var. Dir adama ýadygarlyk goýmak näme gerek? Haýdy kanuna sygýar. Ýa bu musulmançylykda barmy? Ýok aşu zatlar. Şoňa da halk gaýil bolup otyr, ondan olar etjegini edip berdi tapara. Polya Halmurat mena lider däl, senem lider dälliňi aýtdyň. Indi gutaraýar ustaýda. Hay bor ýaşyl. Biz odulyň giýip oturumda olar ýa ambisiýan bizde ýok bolum. Yo bizi yamanlap gaýtan ara reklame diýerler, sag bolsunlar. Kapara öz işimizde de ýaşyl. Goý reklame etsinler, tersine depsinler, asmany ýere çeksinler, näme diýen bolsalar lider saýlasynlar. Hana düşman, ählisi baryp şo bir kürsüde jaýlaşyp otursalar, halk göterse, bizim garşylygymyz ýok. Ýöne halk götermese näçekdir şu wezika. Mesele şuýdy. Öyle. Ýöne watandaşlar ýene bir gezek şunu saparagy bilen şu Belarusda mesele dolanyp geldik bilelikdi. Ertirem şonu aýdan büýrüginem gerek. Täşol netijesi dol aýan bolýança. Bizim üçin şu ullokan görelli. O gatul görellidir. Gatul. Şunu biz hökmen berjay edämeli işimiz seredin. Şu nämeden başladyny, nädip edip dur. Onu men aýtmaýyn, hana Belarusyň halkaýdy bu. Onu saparaga aýtmadyn, hana Belarusyň halkaýdy bu. Şu Belarusyň halkyny bütün dünýä gorlap otyr. Amerikada da hana bizim oğul Nur Çarybamyz öz ýoldaşlar bilen eller plakat. Bizim şu taýda sapara kim studiýada diýär. Belarusyň halky biz siz bilen. O arkaňyzda diýe. Bilen elimizden gelen näme bolsa.
absurda da medyat telefonlaşýarsam gollýas mene yüreğimden gollayan hal bar. Elbette. Dünyada bir diktatör kemeldik kime elbet bolacak. Ýene de şu tanrıcı adamları var da şoların içinde iň erbetdinden erbetdi bizimki bilen şol Kareýanky. Kareýankydan biraz çekin ýalar olan eline ýadro ýaragy bar tapyklar. Bizimki de şo ýok bolmasa olam medilýän susok ýaragy bilen hiç şepesaga bular otururdy. Olýan watandaşlar sağlıkda görüşelim, separat edem, Tanrı ýarkadan. Sağlıkda görüşelim.